20 yaşınızda nähili bolondyňyzy ýadyňyzdamy? Köp adamlar bu döwür durmuşynyň iň gowy wagty bolmaldyr öýdýärler. Ýöne aslynda bu ýyllar ýalňyşlyklardan we lapkeşliklerden, iň agyrly rehimsiz durmuş sapaklarynyň doly. Eger ýa-da gaýtyp barmaklyk mümkin bolsady, özümi silkip, oýun, pikirleri hiç hil gymmaty bolmadyk adamlara gowy görünmek üçin wagtyňy ýitirme we hakykatdan özüňe möhüm zatlar edip başla diýerdim. Men durmuşymda mümkin bolan ähli ýalňyşlyklar goýberdim. Ýöne şolar hem ýaşlygynda seýrek öwredilýän ajy hakykatlary meniň gözümi açdy. Eger sen häzir juwan ýaşyňda bolsaň, meni ütgeden durmuş sapaklarym bilen bu gün seniň bilen paýlaşmak isleýärim. Ýaşlykda sen wagt diýen zat köp diýip pikir edýärsiň. Her hepde dostlaryň bilen ýygnanşyklar oturşmalarda wagtyň geçirip, üstünlük hasap edilýän zatlara uly üns berýärsiň we beýlekleriň sen hakda näme pikir edýänini hakda gataly edýärsiň. Ýöne bir gün akşam men pulsuzlukda aladaly we gamgyn ýagdaýda umumy ýaşaýyş jaýynda otyrdım. Şol pursatda men şol zatlaryň hiç biriniň möhüm däldigini düşündim. Beýnimde bir ýyldyrym çakan ýaly boldy we ahir soňy durmuşymy çynlyky kabul etip başladym. Ýaşlyk bize iň ýokary derece hezirlikde geçirmek üçin däldi, geleceğimiz üçin bir pinýat döretmekligi berilýär. Birinji ajy hakykat. Adamlar size pikir edişiňizden has az üns berýärler. Biz daş töweremizdäkilerin biziň her ädimimizi ýakyndan sylaýandyklaryny, ýalňyşlyklarymyzy ýazgarýandyklaryny ýa-da üstünlüklerimde hayran galýandygyny inanýar. Emma hakykatda adamlaryň köpüsi öz aladalaryny şeýle bir girişin we biziň barlygymyz olar üçin diňe durmuşyndaky gysgaçyk pursat. Men ýaşlyk ýyllarymda beýlekleriň meni işde de durmuşda da kabul edişleri bilen içkin gytyklanýardym. Men gowy görleýärmikäm, sypatym gowmyka, ýa-da meni ýeterlik akylly diýip hasap edýärmikäler diýen pikirler bilen ýaşaýardym. Bir gedek iş ýerimde ýygnakdaky çykyşymda azyjyk ýalňyşlyk goýberenim ýadymda. Bir näçe hepdelap men her kimiň arkamdan gülýändigini inanýardym. Ve hemmeler meni ukypdy hasaplaýandyr öýdýärdim. Şu sebäpli ukyym hem ýitirdim. Hakykatda bolsa bu hiç kimi gyzyklandyran okdy. Ertesi gün Bagdad ýatdan çykaryldy. Men bolsa näçe wagtlap özümi gynamagy dowam etdirdim. Bu hakykatda bir oňaýsyz pursatlara degişildäl. Sosial mediýany mysal etsek, biz internetde suratlarymyzy, durmuşymyzdaky wakalary, görünüşdenlerimizi goýýar we adamlardan maqulanmalara, like'lara ýa-da hayran galmaklaryny umyd edýär. Ýöne adamlar edil özümiziň edişimizi ýaly, olary çala bir görüp geçirip goýberýärler. Sebäbi olar hem öz ýazgylary we aladalary bilen gaty meşgul. Eger biz bu ýagdaýy kabul etsek, bu bize ajaýyp erkinlik berýär. Adamlar size iýdigiderli syňlaýarlar we baha berýärler diýen pikirden ýüdürseňiz, bu sözde täze anam döredir. Size üns vermeýän tomoşaçylaryň öňünde iýdigiderli çykyş etmeň hokman däldigine düşünmekde uly güýç bar. Sen başgalary hayran galdyrmak we olary gowy görünmek üçin ýaşamagy bes edýärsiň we özüň üçin ýaşap başlaýarsyň. Ikinji ajy hakykat. Duýgular sizi aldap biler. Bu iň kyn ýöne möhüm hakykatlaryň biridir. Duýgularyňyz obyektiv hakykat däl, olardyň töwereňizde bolup geçýän zatlara çalp jogap hereketidir. Ýaşlyk ýyllarymda men duýgularymy esaslanyp hereket edýärdim. Gaharym gelen wagtda dawalaşýardym. Gynanan wagtym meni alada edýänlerden özüm daşlaşdyrýardym. Tolgunan wagtym boljak netijeler hakda pikirlenmän bir karara gelýärdim. Her gezek duýgularym meni soňundan ökünen netijelerime alyp barýardy. Ýadyma düşýär. Bir wagtlar ýakyn joran bilen bir ownyk uşak zadyň üstünde dawa jenjel edipdim. Gaharyma oňa göz öňünde tutmaýan zatlarmy aýtdym. Şeýdibem ençemi ýyllap dostlugymyza ziýan ýetiren hereketler etdim. Şol wagt gahar meni kör etdi. Emma tupan soňlansoň mende diňe ökünç duýgusy galdy. Gynançda we lapkeşlikde bolan pursatlaryňyzy ýadyňyzdamy? Kyn ýagdaýa düşeniňizde näçe gedek öňüňizde goýan maksatlaryňyzdan ýüz öwürmek islediniz. Bu işde gatnaşyklarda ýa-da şahsy durmuşyňyzda bolandyr. Duýgularyňyzyň sizi aldaýandygyny düşüneniňizde siz olary erk etmege öwrenirsiňiz. Üçüncü ajy hakykat. Siziň ýakyn gatnaşyk aýlagyňyz kem-kemden kiçeler.
Yaşlykda biz dostlukly gatnaşyklarymyz baky dowam eder diýip pikir edýärdik. Bu şowhunda içkin gatnaşyklar, umumy arzuwlar we gurrunlar dostlugyň hemişelik bolmagyny üpçün edýär. Bu adamlar tening bilen mydamalyk galar we olar bilen durmuşyň hemme kynçylyklaryny bile başdan geçirer diýär. Emma biziň ul bolmagymyz, üýtgemegimiz we täze kynçylyklar bilen ýüzbeýüz bolmagymyz bilen adamlaryň taýlayan ýollary dürli bolýar. Eller tutulýan ugurlar üýtgeýär we ozalky bozulmajak ýaly görünýän gatnaşyklar tebiği ýagdaýda ýitip başlaýar. Yaşlygymda meniň özümiň ýakyn taýyan dostlarymyň gurşawy bardy. Men olar el mydamy meniň bilen bolarlar diýip pikir edýärdim. Emma köp ýyllaryň dowamynda bu gurşawyň barha kiçilýändigini gördüm. Käbir dostlar göçüp gitdiler. Käbirler karýerasyna ýa-da maşgalatyna ün törüp gitdiler. Käbirler bilen bolsa gyzyklanmalarymyz we gymmatlyklarymyz üýtgendigi sebäpli dagyşdyk. Şeýde ben wagtyň geçmegi bilen her kimiň seniň ýakynyň bolmaga münasip däldigine düşünýärdiň. Emma ýakyn gatnaşyk saklayan töwereňiziň kiçilýändigi gorkmaly zat däl. Bu kabul edilmeli zat. 4-nji ajy hakykat. Tertip düzgün höwetlenmekden has möhümdir. Her işte motivasiýa bar bolsa gatygy. Siz maksatlaryňyza ýetmäge itergi berýän güýçli höweti duýarsyňyz. Ýöne höwet hemişelik däl. Ol köplenç gelip birdenem ýitip biler. Onuň gelmegine bil baglasaňyz, bir ýere gitjek bolup ajaýyp hawalygyna garaşmak ýalydyr. Siz oňa baky garaşyp bilersiňiz. Emma tertip düzgün, durnukly we ygtybarly. Bu özüňe nähil duýuşyňa garamazdan goýun maksatlaryňa tarap hereket etmekdir. Ýaşlygymda men haýsydyr bir işe höwet bilen başlardım. Ýöne hyjwada tönen soň bu işden ýüdürerdim. Bu barada haçynda ýene bu işe gyzyklanma dörände onu dowam ederin diýip pikir ederdim. Emma beýdip maksada ýetip bolmajagymy düşünmeýärdim. Wagtyň geçmegi bilen bolsa duýgularymyz bilen däl-de tagallalar, ýygy derli hereketler bilen hakyky netijeler gazanyp boljakdygyny düşündüm. Motivasiýa ody ýakyp biler, emma diňe tertip düzgün ol ody töndürmän saklaýar. 5-nji ajy hakykat. Durmuşda şowsuz bolan wagtyň üstünlük gazanan gedeklerden has köp bolur. Aslında şowsuzluk bize üstünlükden has köp ýoldaş bolýar. Emma şu ýerde düşünmeli bir zat, şowsuzluk bu diňe bir päsgelçilik däl. Ol mogollym. Ol nirede ýalňyşlyk öwrenimizi, haýty hereketimizi gowlaşdyryp biljekdigimizi we maksatlarymyza ýetmek üçin aslında nämäniň gerekdigini görkezýär. Ýaşlygymda men şowsuzlukdan gorkýardım. Emma wagtyň geçmegi bilen şowsuzlyklary şowsuzlyk hökmünde däl-de, eýsem ötüş üçin mümkinçiliklerdigini görüp başlaýar. Üstünlük gazanan adamlar hiç kaçan şowsuzlyga uçuramadyklar däl-de, köp gezek ýalňyşlyk goýberenler, ýalňyşlyklardan sapak alyp, öňe gitmegi dowam etdirenlerdir. 6-njy ajy hakykat. Gedemlik seni ýok eder. Gedemlik bu gamini aşak çekýän, göze görünmeýän lawr ýalydyr. Ol sizi ýokary çykýandyňyzda ynanýan wagtyňyz aşak çekýän agyr ýükdir. Ol sizi özüňiziň üýtgeşik we el ýeterli däldiňiz barada pişirdiýär. Ýaş wagtyňyzda siziň ýaňy karýeraňyzda gatnaşyklaryňyzy gurup başlaýan we özüňizi tanamaýan wagtyňyzda ol size hiç kimiň maslahatynyň gerek däldigini ynandyryp biler. Siz öz ýoluňyzyň ýeketäk dogrudygyny we beýlekleriň başdan geçiren kynçylyklarynyň size degişli däldigini ynanýarsyňyz. Ýöne hakykatda gedemlik bu hakyky ötüş ýoluňyzy bökdeýän duzakdyr. Ol sizi has gowlaşdyrýan zatlardan, ýalňyşlyklardan we tanqidlardan gorkmaga mejbur edýär. Hakyky ynam bu özüň iň gowsy hasaplamak däl-de hemişe gowlaşmaga taýin bolmakdyr. 7-nji ajy hakykat. Saglyk bu hemme zat. Ýaş wagtyň saglyk köplenç baky zat ýaly kabul edilýär. Biz bedenimizi yeterlik uyku alman, yol uğrunuk kafein ve çalt naharları bil bağlap aşık ýynayarys. Haçyndyr bir gün saglygymyzy alady edip, oňa çynlyky teredip biljekdigimde ynanýarys. Emma hakykatda saglyk bolmasa galan hiç tadyň ähmiýeti ýok. Bizde pul, üstünlük, gatnaşyklar we maksatlar bolup biler. Ýöne beden we akyl saglygy bolmasa, bularyň hemmesi manysyny ýitirip başlaýar. Ozallar men bir näçe gijeler uýkusuz galyp, wagtynda naharlanman ýa-da başga çal çödütleri bil baglap bilýärdim. Bir wagtda köp iş bilen meşgul bolup bilýärdim.
Ýöne ýaşymyň ul bolmagy bilen şeýdip özümi ýuwaş-ýuwaşdan aýdyňlyk we durnuklylyk energiýasinden mahrum edýändigimi düşündim. İlk ýetdiňimi duýman bilersiňiz. Ýöne köp ýyllaryň dowamyndaky uýkusuzlyk, ýalňyş iýmitlenmek we stres netijesiz geçmeýär. Saglyk bu düňe keteliň ýoklugy däl, saglyk isleýän ähli zadyňyň esasydyr. Maksatlary ýetmek üçin energiýa, aýdyňlyk, has gowy karar vermek we durmuşdaky kynçylyklara çydamlylykdyr. Hakykat, ýaşlykdan saglygyňyza maýa goýmak sizi geljekde ökündürjek köp zatlardan halat eder. Saglyk bu hemme zat, onsuz durmuş çäkli bolýar. 8-nji ajy hakykat. Madda zatlar baht getirmez. Biz gymmat zatlary satyn alyp, belli brend eşiklerini, iň täze enjamlary, has ulu jaýy, täze awtolog edinip, hakykatdan bahtly bolar diýip pikir edýär. Jemgyýet bide köplenç bu pikiri ündeýär. Emma ajy hakykat. Madda zatlar bize diňe gysga möhletli lezzet getirýär. Ýadymda, men halaýan zatlarym üçin pul toşytlardım. Olar maňa üstünlük duýgusyny getirer öýdürdüm. Men täze telefon, gymmat aýakkap, jaýym üçin gowy mebel alyp, gysga salyma kanatlanardım. Ýöne basym ýene bir zat, indiki bir täze zat isläp başlardım. Bu sarp edijilik aýlawynyň soňy ýok. Näme satyn alsaňyzam, elmidamy ondan hem gowy zat bar. Onu edinsek özümiz has bahtly duýjak ýaly. Emma hakyky baht bar zadyňdan däldi, özüňiziň kimdigiňizden we gatnaşyklaryňyň hilinden gelip çykýar. Gözleglere göre adam belli bir baýlyga ýetenden soň goşmaça baýlyk we zatlar onuň baht derejesini ýokarlandyrmaýar. Esasy zerurluklar kanagatlandyrylanda, puluň bahta täsiri az bolýar. Hakyky baht içinden gelýär we gatnaşyklary, tejribelere we ötüşe esaslanýar. Bu hakykatlaryň hersini alyň we üstünlikli we manaly durmuşyňyzdy guranyňyzda olary binýat ediň. Ýoluňyzyň elmidamy aňsat bolmajakdygyny ýadyňyzdan çykarmaň. Ýöne netijesi muňa deger. Şonuň üçin uludan dem alyň, kynçylyklar kabul ediň we her adamyňyň sizi arzulaýan durmuşyňyzda has ýakynlaşdyrýandygyny biliň. Halan bolsaňyz like basyp we kanala agza bolup goldasaňyz size gaty minnetdar bolurdum.